Türkmenistan'ı çörek unutçılığının dogam etme bilen güýzlük buğdayın ekşi başlandy. Ýurtda azyk howpsuzlygynyň döredilendigini, eksport edilen önümlerin möçörünün artýanlygyny habar berýän döwlet habargullygy bu çäräni strategik taýdan möhüm oğuzluk ekininiň ekişi diýip atlanyrdy. TDH-nyň bu ekini strategik taýdan möhüm atlandyrmagy bir tarapdan taryhy sebäpler bilen bagly bolsa, ikinji tarapdan bu ýagdaý häzirki oğuzluk çökkünligi bilen bagly bolup görnýär. Hökümet ýurtdaky oğuzluk krizisini boyun almaýar we her ýyl ýaly buğday planynyň dolanlygyny habar berýär. Türkmenistanyň ilat köpçüligi öňden gelýän çarwaçylyk täpleri we ýetdi utdy durmuş sebäpli un, çörek önümlerini köpýär diýip bilinýär. Biraz gruplanan başgalylaryň çörek, hamir önümlerini etli ýağly naharlary iýmegi adatmagyna garamazdan ýurtda ösýän işsizlik köp adamy şinnem çay bilen çörege baglap goýdy. El yeterli wagtdan satylýan, yerli şertde öndürilýän un yeterlik bolmasa köp adamyň güleran aýlamagy kynlaşýar. Sebäbi 100 miňlerçe adam şinnem tamdyrda çörek göçerip bu aýdan ol aýy zordan ýetýär diýip adatlygyň hökümetdäki çeşmesi aýtdy. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň başynda odolky Sowet respublikalary bilen gurulan ykdysady gatnaşyklaryň bozulmagy bilen baglanykda dören çörek un gytçylygyndan bäri öz azyk garaşsyzlygyny gazanmak tagallalaryny edýär. Adamlar öňkü prezident Sapar Muratniýahowyň 1990-njy ýyllaryň başynda dören çörek gytçylygyny aljyrap ilaty köşeşdirjek bolşuny. Soňra Iranyň şol wagtky prezidentini un meselesinde kömek eden kärdeşini doganym diýip atlandyryşyny şinnik hem ýatlaýarlar. Emma muňa garamazdan yerli bazarlarda satylýan azyk önümlerinden çen tutulsa ýurt şinnik hem köp bagatda Iran, Türkiýe, Owganistan, Orsiýa ýurtlaryň önüm önürjilerini garaşly bolmagyna galýar. Yerli synçylaryň, kärinleçileriň we hünärmenleriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, oğuzlugyny Niýaz tarapyndan başlanan we häzirki prezident tarapyndan dogam ettirilen özgörtmeler owa adamlarynyň aglaby köpliginiň garyp düşmegine, daýhanlaryň barhaken başga urlardan gazanç gözlemegine alyp geldi. TDH-nyň we Watan habarlar programmasynyň maglumatlaryna görä, oğuzlugyny oňat netijeler gazanylýar. Daýhanlar ýokary hilli tohum, mineral dökünler, döwrewat tehnikalar, yeterlik mukdarda himik serişdeler we suw bilen öpçün edilýär we Berdimuhammedow her ekişdeniň ekiş mewsümini guramaçylykly geçirmegiň wajypdygyny aýdýar. Bu ýyl Türkmenistan 690 miň hektar ýere buğday ekip 2021-nji ýylda 1.400.000 tonna buğday hasylyny almagy planlaşdyrýar. Adatça bolşýaly bu gedek ekişiň öňünden hem yerleriň öz wagtynda sürilip dökün bilen gruplandyrylanyny, 11200 olay oğuzlyk tehnikasynyň ulanyljakdygy habar berildi. Şeýle-de TDH anyklaşdyrmazdan oğuzlygynyň gaýtadan işleýän döwrewap kärhanalaryny, elewatorlar hemde saýlamy tohumluk buğday taýýarlayan bölümleri bolan degirmen toplumlaryny, mineral dökünler öňürýän zawodlary urmagy köp mukdarda maýa goýumlarynyň gönükdirilýänligini habar berdi. Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysaçysy Hudaýberdi Orazowyň hasaplamalarına görä, soňky 10 ýyllyklarda hiç bir önüm bermejek, üstesine saklanmak üçin uly döwlet harajatlaryny talap edýän desgalara karşylanan 10 milliardlarça dollar bilen deňeşdirilenine ýurdun ilatynyň 70%-iň owragynyň ýaşaýan owa, etrap ýerleriniň infrastrukturasyna gönükdirilen döwlet serişdeleri juda az bolup görnýär. Egerde döwlet boş duran binalara karşılan sermaýelerini ondan birini oğuzlyk desgalaryna, suw tehnik işlerine, ýollara, köpürlere we adamlaryň ýaşaýan ýerlerindäki ýyladys, energiýa we agyz suw ulgamlaryny gowlandyrmagy karşylan bolsady, herki çörek we un gytçylygy bolmazdy diýip Orazow adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Yerli synçylaryň şol sanyna her ýyl ýaly bergil çykýan kärinleçileriň köpüsiniň pikirçe ýurtda emele gelen azyk gytçylygyny döwletiň daýhanlary erksiz, ardan işçi güýji hökmüne ulanmak we saklamak finansyklary sebäp bolýar.
Türkmen resmileri adatlygyň o huzurlugynyň problemler sol sanyny buğday plany doldurulandan soňam dowam edýän çörek nowatlarynyň döwlet bahasyndan satylýan unyň töweregindäki nägilelikleriň sebäpleri barada almaga çalşan düşünürüşlerini bermeýärler. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň täze okuýlaryny orta mekdeplerde ýeti ýokunç keselleriniň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen girden düzgünleri Lewap we Mar welaýatlaryna okuwçylary, mugallimleri we enatalary köseýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýär. Türkmenistan resmi taýdan hasaba alınmadyk koronavirus keseliniň fonuny Türkmenistanyň Bilim Ministrligi 14 awgustda ýurduň orta mekteplerine okuw terbiýeçiligi işiniň gurammaçylygy boýunça täze düzgünleri güýje girdi. Hökümetçi Türkmen portaly.com neşriniň habaryna görä täze düzgünlere laýyklykda ýurduň orta mekteplerine okuwçylar sınıflarda biri-birinden 2 metr aralykda oturdylýar. Her sınıfın okuwçy sany 15 okuwçy bilen çäklendirilýär. Şeýle-de täze düzgüne görä 1-nji sınıflar üçin sapagyň dowamlylygy 25 minut, 2-nji sınıfdan 4-nji sınıfa çen okuwçylar üçin 30 minut, uly klaslar üçin 35 minut edildi. Sapaklaryň arasyndaky ara kesme 5 minutdan 10 minuta, uly ara kesme 10 minutdan 20 minuta çykaryldy. Enatalaryň mektebe girmegine çäklendirme girildi we okuwçylardan, mugallimlerden we tehnik işgärlerden mektebiň çägine maska giymek talap edildi. 2 sentýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan Lewaply mugallimler sapaklaryň wagtynyň gysgaldyrmagynyň okuwçylaryň öwrenmek prosesine negativ täsir edýändigini, mugallimleriň işini kynlaşdyrýanyny gurrun berdiler. Wagty gysgaldyran sapaklaryň dowamyny okuwçy hiç ýyly bilim berip ýetişip bolmaýar diýip bir mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçynyň sözlerine görä sınıflary 2 bölüp okutmagy kyn hasaplayan mugallimler bar. Azatlyk radiosyny Bilim Ministrliginiň girden täze düzgünleriniň başga jekme-jekligi ma'lum näl. Galy bersede bu düzgünleriň ýurduň saglyk edaralarynyň ýa-da bütün dünýä saglyk guramasynyň beren maslahatlarynyň esasyna taýýarlananlygy ýa-da däldigi nämälim galýar. Her sınıfda mugallimler öz hasaplaryna antiseptik serişdileri we arasaçylygy saklamagy degişli başga näme bolsa öňünden täze okuýylynyň öň ýany satyn alypdyrlar. Indi şol satyn alynan antiseptik serişdeleriň çykdyjylaryny okuwçylar tölemeli edilipdir. Çykdyjylary bölüp kime näçeden ýetýän bolsa tölemeli diýip habarçy Lewapdan habar berdi. Munyň bilen baglanykda 1-nji sınıf okuwçylar 20 manatdan, 11-nji sınıf okuwçylar 50 manatdan adam başyna pul ýuwnap klas ýol başlygyna bermeli. Kanikul wagtyna mugallimler şol antiseptik serişdeleri aksalin gelini we el ýuwulýan suwuk sabyny çygy salfetkalar alyp her sınıfda goýup durlar diýip habarçy Lewabyň käbir mekteplerine düzgünler barada habar berdi. Beýleki tarapdan Lewabyň beýleki käbir mekteplerine bolsa antiseptik serişdeleri aksalin gelini we beýlekileri okuwçylardan öz ýanlary bilen mektebe getirmek talap edilýär. Mekteplerde her klasy antiseptik serişde goýup okuwçylardan suwuk sabyny we beýleki arasaçylyk serişdeleri talap edilýän wagty bu arasaçylyk aladalarynyň arasynda Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä Lewapda mektep mugallimleri her şenbe we ýekşenbe günleri paýta ýylmak üçin paýta meýdanlaryna alınıp gidilýär. Bu aralykda marly enatalar mekteplerde okuwçylaryň köp çalşykda okudylmagyndan nägili bolýar. Bu barada marly habarçy habar berýär. Mar welaýatynyň käbir şäher mekteplerine okuwçylar 4-5 smena bölünip okuýar. Soňky smenadaky okuwçylar öýlerine gün ýaşandan soň barýarlar. Bu datlardan enatalar nägili diýip habarçy aýtdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan enatalar öz şagalarynyň mektepden üýe giýjaşam gelmeginiň olaryň janyny hup awandyrýanyny gurrun berdiler. Soňky smenada sapaklaryň giýiş gutarmagy bilen hemde awtobuslaryň meýwaly gatnamaýanlygy sebäpli okuwçylar ýol ugrundan ýa tanyş taksilere minip gaýtmaly bolýarlar diýip habarçy enatalaryň sözlerine salgylandy. Onuň sözlerine görä Marynyň şäher mekteplerine diňe bir şäheriň ýaşaýjylary däl, şähere goly ýerleşýän etraplaryň ýaşaýjylary hem gatnap okuýar. Esasan 24-nji we 25-nji mekteplerde köp okuwçy okuýar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy orta mekteplerde girdilen täze düzgünleri boýunça Lewabyň we Marynyň welaýat bilim bölümlerinden kommentariýa alyp bilmedi. Koronavirus pandemiýasynyň arasynda türkmen mektepleri online usula geçmedi. Munyň üçin bar bolan mümkinçilikleriň germi hem nämälim galýar. Merkez Aziýa ýurtlarynyň Gazawstan pandemiýa wagtyny bilimi bölekleýin uzagara usula geçirdi. Özbegistan 30 martdan soň mektep sapaklarynyň geçilmegini telewizionydan peýdalandy.
Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň fonunda marly mektep okuwçylary maşala büdjetine goşunt goşmak üçin şuunur meýdanlarynda geçirilýän oto işlerine gatnaşmaga mejbur bolýarlar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän marly habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesi çağalaryň okuwdan boş wagtlarynda otoga çykýandygyny aýdyp, munyň sebäplerini soňky ýyllarda güzeran görmegiň hassa agyrlaşmagy bilen düşündirýärler. Şuunlar Mary welaýatynyň Garawum etrafynda oba ýaşaýjylary yaş okuwçy çağalary bilen bilelikde şuunur meýdanyna otoga çykýarlar. Çağalar bu işe öň tutuşuň gatnaşan bolsa, mektepleriň açylmagy bilen soňky 2 gün bäri okuwdan boş wagtlarynda barýarlar. Mysal üçin okuw wagty öýlen saat 13:00-da başlayan okuwçylar günortan saat 12:00-a çenli meýdanda işleýär diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 2 sentýabrda gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä kärinne ýerleriniň eýeleri bu okuwçylara günortany çenli işlendikleri üçin her gün 7 manat töleýärler. Olaryň uzak gün oto işlerini geçirýän enatalarynyň her biri bolsa günde 15 manat gazanç edýär. Şuunlar meýdanlarynda işleýän çağalaryň enatalary maşalalarynda hökümet işinde işläp aýlyk alýan adamyň ýokdugyny aýdyp, özleriniň her ýyl oto edip çürtüm işlerine gatnaşyp, palta ýygyp güzeran görýändiklerini belleýärler. Maşalamyzda 5 çağa bar, olaryň 3'si okuwçy we 2'si kiçi. Çağalarymyzda çağalar bagyna bermeýäris, sebäbi bizde her ay oňa tölemäge pulumuz ýok. Okuwçy çağalarymyz bolsa mektepden boş wagtlary biziň ýanymyza gelip oto edişýär. Häzirki gün bize pul gaty gerek, sebäbi 3 okuwçy çağamyda okuw esaplaryny ýazdyryp garz aldyk. Indi şol puly ýygyna bermeli. Şol sebäpden çağalarymyzy hem oto işlerine gatnaşdyrýarys diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan marly aýal habarçymyza gurrun berdi. Ol ýoldaşynyň köni awtologda krey edip güzeran eklemäge synanşýandygyny, ýöne onuň köplenç girdejisinden çykdyjysynyň köp bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ulaw köni bolan üçin köplenç döwlüp hatardan çykýar ýa tekeri ýarylýar, ýa-da polisiýa tarapyndan saklanyp jerime ýazylýar. Ýoldaşymyň iş gözläp aýlanmadyk gapysy edarasy galmady diýen ýaly, ýöne iş tapmady. Häzir hojalygymyz agyr ýagdaýda. Diňe biz däl owamyzyň 90 göterimi şeýle kyn günde diýip marly aýal aýtdy. Adatlyk radiosy bu barada Mary welaýat we Garawum etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistan soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär.